devam edýär. Biz olsa sahnamızda çıkış etmeliğini kaydımşymyza ulu hormat bilen sahnama çağırýas. Ol aýdymçy biziň bäýteşigimizde Balkan welaýatynyň Gumdag şäherinden gatnaşýar. Ol aýdymçy Meljanow Meljan. Biz sahnamyza ol aýdymçyny çağırýas. Meljan, bäýteşigimize hoş geldiňiz. Sağ olun. Assalamu alaikum hormatly emin agdalary. Men sizin şu meniň sesim geldi zat telebäsleşiginde Aş Çaňly destanyndan Geňlik diýen türkmen halk aýdyny getirdim. Onu üstünde arzu edýäs. Başlap bilersiňiz. Sağ olun. Haslarını aksadırne zan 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 daima uçtur alçalacak kimliği insan Karat haslarını aksadırne zan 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 daima uçtur Alçalacak gönlümü insan Haber ağlım getirdim ödünler vay ödünler Zan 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 Sözlü gönlü ballı kulüyet ödünler Yanağımdan düşer yüzünden vay yüzünden Zan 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 Doymuş bir alçalacak gönlü insan Yanağımdan düşer yüzünden vay yüzünden Zan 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 Doymuş bir alçalacak kimliği insan Zani birbirine kat insan kat yaşami
Aşık çanlı te dünyüdün ötünçe boy ötgençe Zan Söylemek üçün alsa ve gönlümü insan Aşık çanlı te dünyüdün ötünçe boy ötgençe Zan Söylemek üçün alsa ve gönlümü insan Hormat vatandaşlar, ine görüşmede ýaly biziň bäsleşigimiziň sahnasynda şykyşydan Meljanyň ýerine ýetiren aýdymyny dinledik. Indi bolsa gezek hormatly Emin azalamyzda mümkin bolsa merada. 90 yaşlyk berýär. Köp sag ol. Gülşat malum. Men 90'lyk berýän. 90. Adam malum. Siziň netijeňiz Meljan menim 90 yaşlyk berýär. 95. Ine Meljan görüşmede ýaly Emin azalamyzyň gelen netijeleri bilen tanış bolduňyz. Biz size sunuw dälemine üstünlükler arzu edýäs, kompýuterlerimizden hem netijeli bahalar alarsyňyz diýip pikir edýäs. Köp sag olun.